Oho, assalamu alaykum. Bizim uğur teknika maýyna hoş geldiňiz. Şu ýerde öýüňiz üçin, edaraňyz üçin islendik gerek teknikaňyz bardyr. Çay, kofe? Bedelin bilen islen zadyn islen müşterine satýar. Öýde kimit karşılan okla ya. Nämçi? Uğur diýsen uğurum tapýarlar ay bolar. Karşılayan, nämçi karşılan? Aylyk alyň karşılayar. Şeýda hemme teknika alýaňyz da. Öýdäkiňiz günde tandet karşılan. Munçy teknik alkydymdan sonra öýdäk näme o? Aytmasan ay. Öýlenmämken galyňyny ber. Öýe getiren soň onuň konfortuny ber. Elbetde. Bu durmuşda keleği olup toğulaymalık yana. Aman bacam men. He, tuwulemy. Tuweleme diýer ýalat ýokla ýok. Gepin gifes näme boldy? Men ayalmyň ulaýarlygyny bally. Menim myň ayarly kiçik gyjygyny aldym. Geltesi ilki bu ýalňyşdy, ama men ýalňyşdym. Demek siz iki hayallı onu yaptınız da. Aynen özüm Felcer'de. Biz onun bir-birimi tanamyoktuk. Şular öýlendik. İkimizden ýalňyşdyk. Indi biz oğlum olaýmady. Orçaydanyňda brat paniş ýazdy. Doğru. Indi şutar bolanda dost aman ayağına brat alsa menem almaly bolýar şo. Gan bir bolsa istlegen bir bolýan eken. Ay esablat agdyr bolma. Agdy bir olmak üçin çykdyzy var edilenler dost. Näçe? Indi esaslat aman çayally. Tuwuly. Onun menem almaly boldy. O ine gowga var. Yurt Yurt karşaltın. Bazıda. Indi soň üçin gostan almaly. İne. Aman jana tuwelimi gowy ýerde işleýär. He, siz hem gowy ýerde işleýändiňizler. Men gowy ýerden karal. Amandan aldım. Bazıda. Bazama kömek etmen kime deyin? Yeka bazıda. Şoda. Ayağını kardeşime kömek etmek bolanakla ya. Barul dermeliydim. Onu näme goşta bolmaly borsam, birinji şuwat howa sowatda. Şoň üçin bar, şoň üçin näder ilki peşten başlaly. Gowy peşimiz geldi. Gören baca. İne. Şu peşlere terediň agalar. Şu peşlerden alýaňyza öýü. Öýü alýaňyz bolan kim öýüňi diýelýär, kim ýürüjüňi diýelýär. Näme o ne? Yürü yılatmağın peçe kaldı. Beydiydin öydəkin kovdurordun den. Biz qadan yasa olur emile. Bazı uğurun oğullarını getiren rahatlarını söz yok. Değerler kama musulman peçenin geldi. Yatıyada kerim o. Onun o cığılıkta attıdan okunduk babılan. Onun bu kurtulak terasılı. Onun ardalaşık badıra. Şu bizim uğur maýyna geldiňiz. Biz sizin uğruňyzy tapardyk. Onu ali yapma. Oynar görköşdiren. Görmeme mağuldu görüldü. Häzir hemme zat görködeýin.